Ene mehriban tomaşaşlar görüşüňiz diýaly. Bahar pasy dowam edýär. Bahar pasynyň dowam edýän günlerim toýdur bayramlary beslenýär. Ene şeýle toýlaryň birim bugün Allah nuru bilen altynyň bagy toý şeýle owadan toýun hyzmatynda bolanam meşhur aýdymçy Guwanç Aradlyk Rejep şeýle de şunky owadan toý ýadga galdyran ýene de Älen video studiýasy. Tomaşa edin. Yeni devam edeceğiz. Görüşüm gelýär seni, sendi ýan seni. Görküm öldür yer meni, bilýärmi? Diýsem wagtyňa gülýär, gülýär gaty köp gülýär. Oň ýüregini kim bilýär, diňe men bilýär. Kelmem ýanymda bolsaň, kemişe guzulma dolsaň. Girişer saçyny bolsaň, sen guruşuň 90-60 dolsaň. Gel bunu menle başla, neymişin bolsa taşla. Bordim ana yanlışma, bordim ana yanlışma. Gel bunu menle başla, gel bunu menle başla. Bordim ana yanlışma, bordim ana yanlışma. Kelmem yanımda bolsan, kemişe buzulma dolsan. Gelişer saçını bolsan, sen vuruşun 90-60 dolsan. Sen başka, burada diýilen başka. Görküm öldür ýar meni, oýurum düşüm bolsa. Ýüregimde köçäni bezegen, görünümde begenýän. Owadan kemmeden, gülmeden ýan. Kelmem ýanymda bolsaň, kemişe guzulma dolsaň. Gelişer saçyny bolsaň, sen guruşuň 90-60 dolsaň. Dolsan 60 dolsan.